Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamgyz hayrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 15-nji ýuny hepdeniň çarşembe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gödel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Eýranda türme şertlerini tanqidlan bir gazet ilatyň arasynda umytsızlyk ýöretmek taýplanýar. 17-nji ýylyna 24 sagat näletlenen ýene bilen çap edilen makala bir tutsaň tejribesine ýa-ni onuň gysga wagtlyk karantinnaky elkenç başdan geçirmelerini esaslanýar. Ukrainanyň Harkov radioelektronika döwlet universitetinde ýokary bilim alýan Türkmenistanly we Azerbaýjanly studentler öz okuw töleglerini ýokary okuw jaýynyň hasabyna geçirmekde kynçylyk çekerler. Я сходил на банк, сказали, что банк на банкрота попал. Daşygyzda güýçli ýagyn ekerançylyga täsir ýetirdi. Bu ekran meýdany inde buğdoýly meýdanlary şeýle de ýok, başga ekinleri, ekran meýdanlary bahyp suwahyp. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozan täzelikler bilen tanyş bolun. Birleşen Ştatlaryň derňewçileriniň Arlanda şäherinde gay klubunda 49 adam atyp öldüren hüjümçiniň aýalyna garşy iş gozgamagy mümkin. Onuň hüjüm barada habarly bolup polisiýa aýtmanlygyny Birleşen Ştatlaryň mediasy 14-nji ýylda ma'lum etdi. Reuters we Fox News prokurorlaryň Amar Matiniň aýaly Nur Salmanyň hüjüme gatnaşykdaky rol boýunça oturduşlaryň uly toporunyň düzülmegine çağıranlygyny habar berdiler. 10-njy ýylda gejeki klubda polisiýa tarapyndan atylyp öldürilen Matiniň hüjümden odal 911 adatdan daşary telefon liniýasyna jaň edip türlü islamçy töweşici toporlara we paýlylyk katamyny aýdanlyk aýdalýar şeýlede onuň öz aýalyny agdanlygy hem habar berildi. Federal derňewçiler we Aktam hüjümçiniň öz başta radikallaşan adam bolup onuň islam döwleti ýaly toporlardan buyruk alanlygyny subut edýän delilleriň ýokdugyny aýdarlar. Özbegistan goňşy ýurtlary bilen terhedini wagtlaýan ýapdy. Özbegistanyň 15-25-nji ýyl aralygynda Kyrgyzstan, Täjikistan, Gazaqstan we Türkmenistan bilen umumy terhetlerini raýatlar, ulaglar we ýükler üçin ýapanlygyny Kyrgyzstanyň döwlet terhet gullugyna salgylanyp habar agentlikleri maglumat berdiler. Interfax agentligi çäklendirmeleriň diňe Kyrgyzstanyň Barak eksklawynyň ýaşaýjylaryny degişli dälligini belledi. Terhediň ýapylmagynyň takyk sebäbine resmi düşündürüş berilmedi. Şol bir wagtda bu ýagdaý Özbegistan geçiriljek Şanhay hyzmatdaşlyk guramatynyň ýubilei sammitiniň öňü syrasyna gawat geldi. 23-24-nji ýylda Daşkentde geçiriljek ýokary derejeli duşyk bilen baglylykda ýurtda howpsuzlyk çäreleriniň görülýänligini özbek mediasy habar beripdi. Türkmenistanyň we Özbegistanyň arasyndaky 1621 kilometrlik umumy terhedinde 3 sany halkara terhet geçirilgesi bar. NATO'nun yol başçysy Jens Stoltenberg Orsiýeti Ukrainadan öz goşunlaryny we harby enjamlaryny çykarmagy we gündäwr Ukrainada separatistlere ýardam bermegi besetmäge çağırdy. Stoltenberg bu çykyşyny 15-nji ýylda NATO'nun gorunmak ministrleriniň Brüsselde geçiren duşşunda etdi. Duşşuga Ukrainanyň gorunmak ministri Stepan Poltorak gatnaşdy. Orsiýetiň resmileri Moskwanyň Ukraina harby enjamlary iýerýänligi barada öňe sürilýän subutnamalary ýygyderli ret edip gelýär. Stoltenberg NATO'nun Orsiýetiň Ukrainadaky harby hereketlerine jogap ýokmunda Ukraina berýän goldawyny artdyrjakdygyny ma'lum etdi. 28 ýurdy öz içine alýan NATO guramatynyň 8-9-njy ýylda Warşawada geçiriljek duşşugynda 3 Baltiýa döwletinde we Polşada harby bölümleri ýerleşdirmek planynyň makullanmagyna garaşylýar. Bagdadyň resmileri İslam döwleti toporunyň söwüşçileriniň Mosul şäheriniň golynda ragyň ýokary wezipeli harby resmiýetini öldürenligini habar berdiler. Iran gorunmak ministrligi brigadir Ahmad Badr al-Luhabi'nin Mosuldan günorta tarapda ýerleşýän owany gaýdyp almak boýunça harby çäreniň dowamında snayper mergen tarapyndan oka tutulanlygyny ma'lum etdi. Ragyň ululugy boýunça ikinji şäheri Mosul 2014-nji ýylyň iýun aýynda İslam döwleti topory Iran gün batarynda we Siriýanyň gündogurynda uly geňişlikleri basyp alyndan soň söwüşçileriň eline geçip Iran goşuny Kürtleriň Peşmerga toporunyň we Birleşen Ştatlaryň ýol başçylygyndaky halkara koalisiýanyň goldawyna daýanyp Mosulyň golynda İslam döwleti toporunyň söwüşçilerine garşy görüş alyp barýar. Orsiýet Rosneft döwlet neft kompaniýasynyň
Bäşden bir bölügini hususy şertnamalar arkaly strategik maýa goýjylara satmak mümkinçiligine seredýär diýip kompaniýanyň yerini getiriji müdiri aýtdy. Rosneft'in ýol başçysy Igor Sechin 14-nji ýylda Italiýanyň Il Sole 24 gazetyna beren interwýusunda ortaýyň ykdysady çökünlüligi, neftin bagasynyň pete gaçmagy we gün batyryň ykdysady sanksiýalary sebäpli neft şirketiniň global bazaryndaky agrymyny ýitirenligini aýtdy. Ortaýyň ykdysadyýet ministrligi häzirki wagtda ortaýyň büdjetiniň defisitiniň öwedine dolmak üçin aksiýalaryň 19,5%-nyň hususylaşdyrylmagy arkaly 700 milliard rubl, ýagny 10,5 milliard dollar möçberde girdeje eý bolup biljekdigini ma'lum etdi. Sechin kompaniýanyň aksiýalaryny maýa goýjylaryna satmakdan odal olaryň hümmetini ýokarlandyrmak meselesine ünsü gönükdirjekdigini aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Eýranda türme şertlerini tanqidlan bir gazet ýylatyň arasynda umytsızlyk döretmekde aýplanýar. Bu gazetyň baş redaktoryna suwda çekilmek howpa awanýar. Agdalan makalanyň mazmuny we döreden reaksiýasy barada kardeşim Ýoşan Annurwanyň berjek maglumatlaryny dinläli. İran gazeti tekrarına Tutsogany düzedişi arasyndaky şertler barada çap eden tanqidi makalasy üçin kanun jogapkärçiligine çekilmek howpuny surady. Sebäbi baýry prokuror bu hili ýazgylaryň jemgyýetçilikde umytsızlyk duýgularyny döredýändigini aýdýar. Döwlet tabady metdugatda negativ söz başlaryň we makalalaryň köpdigini aýdyp, bu hili mazmunyň raýatlaryň arasynda umytsızlyk we alada döremegine sebäp bolýandygyny bellädi. 11-nji ýylyna 24 sagat näletlenen ýanatylan çap edilen makala bir tutsoň tejribesine, ýagny onuň gysga wagtlyk karantindaky elkenç başdan geçirmelerine esaslanýar. Makalada onuň tutsok edilmeginiň sebäbi aýdyn bolmagyny alýar. Tehranyň prokuror Abbas Zafar Dowlatabady kanun gazetynyň makalasynda aýdylýan zatlary ýalan diýip atlanyrdy we ýurdun türme daralarynyň ýalan şikaýaty esasynda bu neşiriň baş redaktorynyň suwt jogapkärçiligine çekiljekdigini aýtdy. Dowlatabady 14-nji ýylyna çykyp gürläp, şular ýaly raýatlaryň arasynda umytsızlyk we alada döredýän negativ söz başlaryň we makalalaryň köpdigini bellädi. Kanun gazetynyň makalasynda paýtagtyň gün ortasynda ýerleşen Tutsoganydaky tutsoglary günnediňe 2 sagat yaramaz hilli suw berilýänini gaýdylýar. Şeýle de bu makalada ada edilmeýän tutsoga salgylanyp, onuň we beýleki tutsoglaryň tutsoghananyň gorugçylar tarapyndan maskaralananlygy, tutsogyň eşikleriniň zibilhana atylmazdan öň bölek edip kesilenini gaýdylýar. Ol özüniň giýje boşadylanyny, emma öz eşikleriniň şol sany açarlarynyň sagatynyň we pulunyň hem özüne gaýtarylyp berilmeýändigini aýdýar. Gazet tutsogyň beren gurrungyna salgylanyp, onuň garanky çölüň içinde hiç hili pulsuz we plastik şypbykly ötögçi maşinalaryň bir alyp giderdi diýilip ýola taşlananlygyny habar berýär. Eýranyň metdugaty ýyzgiderli döwlet senzurasy we döwlet häkimiýetleri tarapyndan ýapylmak gaýbaty bilen ýüzbeýiz bolýar. Kanun gazeti 2014-nji ýylda mümkin bolan korrupsiýa aýplamalar bilen tutulan adamyň Islam Rewolýusiýasy gwardiýasynyň Odolka gadasynyň we futbol klubynyň menejeriniň tutsoganadan boşadylanyny barada çap eden habar üçin wagtlaýyn gadagan edildi. Suwt häkimiýetleri bu habaryň ýalanlygyny aýtdylar. Kardeşim Ýoşan Annurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy, hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Birleşen Ştatlaryň USAID programmasy boýunça Merkezi Aziýa berilýän mali kömeginiň 2017-nji ýyl boýunça möçberi kesgitlendi. 164 million dollarlyk kömek pulundan regionyň 5 ýurdunyň arasynda Türkmenistan üçin göz öňünde tutulýan çykdyjylaryň iň uzypsyzdygy aýdylýar. Has çekmejik maglumaty kardeşim Merdan Sariýewden dinläli. Washingtonyň Merkezi Aziýa ýurtlary üçin bölen teristleriniň möçberi artýar. Emma howpsuzlyk bilen adam hukuklarynyň arasyndaky dartgynlyklar Amerikanyň bu urdaky siýasatynyň badyny gaçyrýar, diýip diplomat.com nesri ýazýar. Amerikanyň döwlet departamentiniň we USAID-iň ýokary derejeli diplomatlary geçen hepde Kongres komissiýasyny departamentiň Merkezi Aziýa ýurtlary wagtyndaky planlary hususan da 164,1 milyon dollarlyk mali büdjeti bilen tanys etdiler.
Döwlet sekretarinyň Merkez Aziýa ýurtları boýunça kömekçi orunmasary Daniel Rosenblum Wekiller öýüniň daşarky meseleler komitetiniň Ýewropa, Ýewraziýa we ýüze çykan hoplar komissiýasynda çykyş edip, Merkez Aziýa programmalary üçin berilen servisleri artdyrmak zerurlyklary barada jikme-jik gurrun etdi. Döwlet departamentiniň büdjeti arkaly iň uly mali kömegine alýan Kyrgyzstan regionuň ýeketäk parlament dolunduruşly we iň garyp ýurtlarynyň biri bolup durýar. 2017-nji mali ýylynda Kyrgyzstany 51,18 milyon dollar seriste sorulýar. Bu 2015-nji mali ýylyndakydan 39% ýokarlanyşy görkezýär. Regionun iň garyp ýurdu bolan Täjikistany 41,16 milyon dollar seriste sorulýar. Bu 2015-nji ýyldakydan 44% ýokarlanmagy görkezýär. Özbekistan bilen Gazagystan üçin degişlilikde 11,16 milyon dollar we 8,18 milyon dollar seriste sorulýar. Bu odalkylardan 9 we 5% ýokarlanmany görkezýär. Regionun iň bir az gatnaşykly döwleti bolan Türkmenistan üçin sorulýan seriste 4,18 milyon dollary barabar bolup, bu 2015-nji ýyldakydan 44% artyşy görkezýär. Rosenblum öz kärdeşleri bilen bilelikde çykyş edip, Amerikanyň bu tewitde ileri tutýan meselelerini düşündirdi. Birleşen Ştatlaryň Merkez Aziýada uzak möhletli 2 tane milli wehidi bar. Olaryň birinjisi Merkez Aziýa döwletleriniň öz ygtyýarlylygyny goldamak bu Sowet Soýuzynyň dargan döwründen ujalýar, diýip Döwlet departamentiniň resmisi aýtdy. Birleşen Ştatlaryň tewitdäki ikinji wehidi Rosenblumyň sözlerine görä, Merkez Aziýa döwletleriniň durnuklylygy we aýratynda olaryň terrorçylaryň meskenine öwrülmeginiň öňüne almakdan ibaret bolup durýar. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümüne Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Ukrainanyň Harkov Radio Elektronika Döwlet Uniwersitetinde ýokary bilim alýan Türkmenistanly we Azerbaýjanly 10 student öz okuw töleglerini ýokary okuw zaýynyň hasabyna geçirmekde kynçylyk çekerler. Häzirki wagtda bu studentleriň egzamenleri goý berilmezligi ihtimal diýilip habar berilýär. Ukrainadaky türkmen studentleriniň ýüzüňiz bolýan kynçylyklary barada kärdeşim Sehranyň maglumatynda. Ukrainada okuyan Türkmenistanlı Gada Durdayev yarım ýyllyk okuw töle üçin 1000 Amerikan dollaryny töledi. Onuň dosty Azerbaýjanly Subhan Mirzoyev bolsa 1 ýyllyk okuw töle üçin 2100 Amerikan dollaryny töledi. Я сходил на банк, сказали, что банк на банкрота попал. Men banka baranymda maňa bankyň bankrot bolanyny aýtdylar. Olar häzirlikçe puly töläp bilmejekdiklerini aýdyp gynanç söýlerdiler. Netijede biz egzamenlere, diplom işimizi gorumaga goýbermeýärler. Bu bir näme kyn ýagdaý. Не может они заплатить, поэтому, сожалеет. Пока так сказали. Dip Ukrainanyň Harkov Radio Elektronika Döwlet Uniwersitetiniň 4-nji kurs studenti Türkmenistanly Gada Durdayev aýdýar. Onuň dosty Mirzoyev bu barada şeýle gurrun berýär. Я оплатил банк финансы кредит деньги, и они не перечислили. Men finans we kredit bankyna pul töledim. Ýöneler bu pulu uniwersitetiň hasabyna geçirmediler. Häzir bu ýagdaýa hamana men günäkar ýaly bolup görünýärm. Maňa şol banka tölemeligini aýtdylar. Eger maňa puly kafedra ýa-da başga bir ýerine bermeliýän bolsadylar, men şonu aýdylan ýere tölerdim. Эти деньги на счет университета. Сейчас выходит так, что это в этом виноват я. Dip Mirzoyev belledi. Uniwersitetiň jogapkär resmileriniň aýtmagyna görä, daşary ýurt studentleri okuw we umumy ýaşaýyş jaý üçin töleglerini eýem şu okuw ýylynyň başyna töläpdirler. Ýöne olaryň finans we kredit bankyna pul geçiren wagty
Bu Maliýe Edarasynyň ýapylýanlygy barada karar kabul edilen mahalyna gawat gelipdir. Şol sebäpden hem 12 sany daşary ýurtly studentyň elinde tölew pulunyň banka geçirilen baradaky kontraktyň kwitansiýasy bar hem bolsa, bu okuw tölewi uniwersitetiň gaznasyna uğradylmandyr. Harkiv Uniwersitetining administrasiýasynyň berýän maglumatyna görä, bu ýagdaýyň netijesinde hamana Azerbaýjanly we Türkmenistanly talipler okuw jaýy bilen studentyň arasyndaky kontrakty bozan, hususan-da berilen bilim üçin okuw tölewini tölemedik ýaly bolup görünýärler. Ukrainanyň kanunçylygyna laýyklykda ýokary kujaýynyň bergidarlar diýilip atlandyrylýan studentler bilen baglyşylan kontrakty bozmaklyk talap edilýär. Munyň netijesinde de studentler bakalavr we diplom işini goramak egzamenlerine goý berilmeýärler. Закон о банкротстве банка говорит, что этот человек, который оплатил, он должен стать на учет. Bankın bankrot bolmagy baradaky kanunyny degişli Maliýe Edarasynyň pul geçiren adamynyň bankyn sanawyny durmaly we oňa şol maliýe serişdesi ýerine gaýtarylyp berilýänçe garaşmalyk aýdylýar. Görüňsiz, bu maliýe serişdesini ýerine almak prosesi olaryň okuw möhletinden has uzak. Eger olar egzamenlere girip diplom işini gorap bilmeseler elbette bir ören yaramaz ýagdaý bolar. Еще хуже, если не уже положено защитить выдача дипломов. Dip Ukrainanyň Harkiv Radio Elektronika Döwlet Uniwersitetining rektory Eduard Rubin bu meseleniň ýuridik tarapy barada görüň berdi. Ukrainanyň Milli Bankynyň kararyna laýyklykda geçen ýylyň 17-nji dekabryndan başlap Finans we Kredit Bankynyň lisenziýasy goýulsun edilip, onu yapmak baradaky prosedura başladylar. Häzirki wagtda bu ýerde wagtlaýyn administrasiýa bilen bilelikde ýürito fond banka geçirilen maliýe serişdelerini ýygyna gaýtarmagyň üstünde işleýärler. Harkiv Radio Elektronika Uniwersitetiне berilen maglumaty görä, diňe 4 sany daşary ýurt studenti öz geçiren pullaryny ýygyna gaýtarmak prosesini resmileşdirmegi başarypdyr. Ýöne daşary ýurtly studentler öz pullaryny ýygyna almak üçin ente köp garaşmaly bolarlar. Sebäbi olar bankyň tölew nowatyny 6-njy orunda ýerleşdirilipdirler. Gurun edilen 4 studentin arasında Gade Durduyev ve Subhan Mirzoyev hem var. Türkmenistanlı student Gade Durduyev men bu zatlar barada henüz ejeme kakama aýtmadym. Olary aladalanyrasym gelen okdysa Azerbaýjanly student Subhan Mirzoyev şeýle diýär. Естественно, все студенты сразу же после банка идут куда? Идут к себе посольство. Görüňsiz, o studentler bankdan soň ilkinji nowatda öz ýurdunyň ilçihanasynda, konsulhanasyna gidýärler. Olar maňa özleriniň kömek etmäge finansiýaklyklaryny aýtdylar. Şeýle de olar maňa özleriniň ilçidigini ýatladyp gaýsa bolsa bir karary kabul etmeýänliklaryny aýtdylar. Мне дали еще знать, что они послы, но есть и но они не выносят. Diýip Mirzoyev belledi. Häzirki wagtda ýokary kujaýynyň dolandyrjylary agyr ýagdaýdan başalyp çykmaň ýollaryny gözläp diýan çeken studentleriň ýurtlarynyň ilçihanalary we Ukrainanyň bilim ministrligi bilen gepleşikleri geçirýärler. Ukrainanyň bilim ministrligi bu iş bilen baglanşykly şeýle jogap berýär. Ýurdun kanunçylygyna laýyklykda bankyň ýapylmagynyň adatdan daşary ýagdaýlara gatnaşygynyň ýokdugy aýdylyp, bu daşary ýurt studentler bilen bagly borçnamalaryň berjä edilmezligine esas bolup bilmez diýilýär. Şol bir wagtda da Harkiv Döwlet Uniwersitetining ýuristleri studentleriň öz egzamenlerini wagtyna tapşyryp, diplomuny alyp bilmegine mümkinçilik döretmek üçin bankyň studente tölemeli puluny ýokary kujaýyna geçirme urunda dokumentler taýýarlaýarlar. Kardeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz, hormatly radio dinleýijiler. Ukrainada we beýleki ýurtlarda bilim alýan türkmen studentleriniň okuw üçin töle kynçylyklary barada sizde nähili maglumat bar? Ýa-da şeýle ýagdaýa siziň özüňiz duş geldiňizmi? Öz maglumatlaryňyzy we pikir garaýşlaryňyzy adathabar.com web saýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk Radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesbir görnüşinde ýollap bilersiňiz. Azathabar.com web saýtymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bilersiňiz. Azatlyk Radiosy bilen habarlaşma üçin käbir täze mümkinçilikler şol sanda line ulgamy hem goşuldy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň line hasabymyza ýazyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlilikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Bizim line hatabımıza koşulun. Telefon koşmak belgisi 420 773 797 383. ID Azatlyk. Hormatly radio dinleyijiler, line ulgamy barada size goşmaça maglumat bermegi makul bildik. Häzir studiýamyza kardeşim Ýoşan Nurwan geldi. Ýoşan aga line barada dinleyijilerimize maglumat beräýsiňiz, line'dan nädip peýdalanmaly? Oda bilen gözel hoşgabar aýdasym gelýär. Şugun eýem line'dan bize suratlar gelip goşdy. Ýagyn Aşgabatdaky mermer zaýlaryň ýykylyp göýran bolşy barada suratlar gelip goşdy. Bize eýem olary çap etdik. Indi line bilen bize ara gatnaşyga girmek üçin näme etmeli? Şu barada gysgaça düşündürüş bereň. Oda line'nyň resmi saýtyna girip bu tilsimi telefona ýa kompýutere ýüklemeli. Okujy özüne line hasabyny açandan soň gözlük bölümine azatlyk diýip ýazsa ýa-da biziň telefon belgimizi goşmak 420 773 797 383 ýazsa biz bilen gün ara gatnaşyga girýär. Biz ara gatnaşyga giren dinleýijiniň okujynyň adyny gizliň saklaýar, ýagny ony hiç kime aýtmaýar. Ýoşan aga line ulgamy dinleýijilerimize nähili mümkinçilikleri, nähili artykmaçlyklary döredýär. Line okujulary surat, video, maglumat bermek mümkinçiliklerini berýär. Öýden bu beýleklere garanyna, beýlek usullara garanyna çalyp amatly we ardan düşýär. Telefon nomerimizi ýene bir gezek ýatladyaryn goşmak 420 773 797 383. Şeýle-de line'y Android, iPhone arkaly hem ýükläp bolýar, oňa hasaby durup bolýar. Ýoşana köp sag bolun. Hormatly radio dinleyijilerimiz, biz bilen habarlaşmak üçin Moskwadaky telefon nomerimiz hem bardyr. Ony ýene bir ýerde gaýtalýas. Goşmak 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosu siziň maglumatlaryňyza, pikirleriňize garaşýar. Biz bilen elektron poçta arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepliýär Azatlyk radiosu, hormatly radio dinleyijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Daşoğuz vilayetinde güýçli ýagyşlar, zerarly suw joşgunyň emele gelenligi habar berildi. Regiondan gowşan maglumatlara görä, bu tebigy ýagdaýyň yerli ekerançylyga şol sanda galla hasylyna şeýle-de ýylatyň durmuşyna täsir ýetirenligi aýdylýar. Daşoğuzdaky ýagdaý barada Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýewden gurrun bermegi soradyk. Amanmurat Daşoğuzdaky ýagyn owa hojalygyna, galla hasylynyň ýygylmagyna, umuman ekerançylyga nähili täsir ýetirdi. Şoýan Daşoğuz vilayetynyň körülmüşi aktypy etraplaryny güýçli ýagan, hem de yerinde ýaşaýjylaryň gurrun bermegine görä, ol homaça eklen meýdany hem de buğdoýly meýdanlary, şeýle-de ýok bakty ekinleri, eklen meýdanlary, bahyp suwasypdy. Ýöne häzir Türkmenistanyň ummanam garaşyny away Türkmenistanyň nor harap boýunça ülker newýeti başlandy. Bir hep onun dowam edýän ýaşaýjylar. Mesel sebäpli moýas ulu sebäpli täsirleri hem ýylymy bolup durýar. Ýöne ýaş juda köp miktarda yerli näsnaýtmany we adamdan 4 aýlyk normal derejede ýaşar. Bunu yerli ýaşaýjylaryň varsa-da öňe we aktypy etraplaryny tatbik edýärler. Elbetde Horosol tüylerini tüylerini yani yoktu herhalde soğukçuluğu hakkında tüylerini öyle dayhanın ümitlerini ekrem kovucu meydanını soğukçuluğu ulu başlıyor. Öyle her yerdilatını açmanı oraya değerli oranı değişmeninin iyittiği yarantıyadır. Değerli getlerlerin ağlar vasını bahıttırır. Su kemkenden iyile çekiliyor. Onu bağırır. Onlarına yansın. Bu işli öğren gel vakti yarmağın neticesinde eğen bir şey değerli hakımlarının
belli bir miktar, belli bir prosenti bir yere dökülüp bir kadar ve misal buğday etilen miktarlara kandırmayan imkan girmeni de adamdan bir hep senesi vakt karışmalı olacak olay diyala. Yeni belirlenme yazay, Taşoğlu olayeti yurdun Demirgal olayeti neticede o yerde büyük baktıklarının gizleyekinde olur, gizleyek etişe. Yani bunlar uğran, hani doğrun, fiyarın, yine gayri ekimlerinde gülünü, güçlü, yerliyasın, bu konularına diyelim neticede oradan karşılayan hakın büyük German bilinmese gerekli yerli bayhanlar katliye diyelim. Güzel. Aman burada galla uğrağı kaçan başlandı da şolda? 8. yılında başlandı. Neydeydi? Olay 4 vilayette Karlıoğlu 1. yılında yetişildi. Daşoğlu vilayetinde oldu. 8. yılında başlarına olan devlet başkanının video şekilde getirilmek lazımına asfata veren bunu senetine kalıp gelenin. Türkmenistanlı ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna Türkmenistanda hem döwlet hem de hususy pudan işgärlerine aýlyklarynyň ençemäläp saklanyp giýjekdirilip berilýänligi baradaky maglumatlar gowuşdy. Aşgabatly edermen Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşliginde aýlyk hakyny 3 ay içemesi alyp bilmän kösenýänligini gurrun berdi. Söhbetdeşligi kärdeşim Merdan Saryewden dinläli. Edermen sen ozalky işlän firmalaryňda aýlyk hakyny alyp bilmändiňi, 3 aýda çekendigini, 3 aýdan soň hem durly dawa jenjeller bilen aýlygy almaly bolandygyny aýtdyň. Şu arada dogrurak, anygyrak maglumat berýäsiň. Şular haýsy firmalar soň nähili ýagdaýda aýlygy giýjekdirdiler? Men işlän firmalarynda aýlyk aljak bolsam, kaýdan geçirmeli, 3 aýa geçirmeli, onun kaýdalaryny o avans berýärler 1 milyon, 1-2 milyon aýsakawrany dolar hasabyndan $100 bolýar, bolýar. Soň aljak bolsam aýdawa bolar işden çykarýarlar gara, soň ýaly meseleler. Soň barýan alternatif puluny ýa-da adam duýup we ýa-da paýsalaryny habarlaryny tutýarlar, olaram hiç bile alternatif bolýar. Indi edermen şu haýsy firmalar hakda gurrun edýär? Bular guruluş firmalarmy ýa döwletiň ýetirligindäki firmalar? Guruluş firmalar, men özüm işlän firmalarymda bar ýaly. Häzir men men jogap bolanmma işleýän, men bilýän bolanmma, men näşire guruluş bolýar. Şolardan ýanlaşýan, toraýan, edýän işlerden toraýan, şolaryň tanýalyklar berýärler. Köp firmalardan şonlar. Indi edermen bu aýlyk haklarynyň giýjekdirilmegini olar düşündirýärlermi? Näme bilen düşündirýärler? Ýok, düşündirýär. Soň edermen eger siz şu aýlyk hakyňyzy wagtyňyzda soranyňyzda indi bugalteriýa, näme hasaplaýyş bölümi bardyr, hasapçylar bardyr, ýa firmaň diýişli ýol başçylary bardyr. Şulardan soranyňyzda talap edeniňizde olar size näme diýerler? Aýlyk ýok diýär, näze aýdylanmak bermeli, bolmady diýär, istegene çykyp gidýärmi iş ýok diýär. Nasıl sözlerden bilen işte hikayeler işte yapın doğrulamazsan öyle o iş sorbar soramadan durmadan ne soruyorlar ne para verme para ne doğrulamazsan ne masalar masalar öyle önemli daire satın canı kullanıyorsun. Indi edermen ýa sen başka sorawda da bir ýagdaýyp geçdiň-de, şu prokuratura, beýleki, hukuk goruýjy organlarynyň üstünde de saňa sen aýtsyň ýani şu aýlyň berilmezligine hiç ilçäri görüp bilmändirler. Şu barada dolarak maglumat berýärsiň, üstünde anyk näme diýdiler? Hiç bilmem, şolara, mesela barýan hiç pardonga senem o sen aýlyň altyapyny aýtdylar. Lemok näme ki o tanýalyklar bolýar. Aybolana bolya görür, eger hiç çare alperler pulun paran etkilýär, ondan alperler bolmasa bar bilen ýoklar. O şuna işen täsirleme, ondan bilenler ýa-ni o kötü doğa kawlandan bardy. Olan bilen janlaşan şumaken aýdyky aýlyklary alybilen de näme milyon ýok. O kwartiralardan pul tölemeli, o ýa-da şeýle ýok. O şuna ýa-da haýdaly aýtýarlar. Bugün düşünüyorsun yani beyniyara hiç bile. Kime bar ardı aytma adam, hiç bile. Ardımda bilmeyeceği adam ne?
Yemayden Allah'dan oğlan niyet var Allah'dan şu ismi o prezidentin şuradan bolyanlardan neylet bolyanlar niyet o düzeltin düzeltin o bolmada o devam etmez bu işler istediği var. Aşgabatly dermen bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şunuň bilen habarlar gündeligimizi jemleýäris.